Assalamu alaykum. Uzakdaki ýakynyň uzakdaky we ýakynaky tomaşaçylary. Şu ýylyň, ýagny 2022-nji ýylyň 6-njy noýabr güni Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Sargamyş Geňeşliginiň Gyzyltam owasyna Berdiýevleriň döwletli ojagyna Begmurat bilen tumaryň bagyt toýlar toýlandy. Bidem Dursun agamyzyň Amanwiýe gelinjemediň Agdyr maşgalasyna baryp ýaşlaryň bagyt toýda gatnaşyp Begmurat şanyň häzirki wagtda Rossiýa Federasiýasyndaky agasy Akmuradyň adyndan, Akmurat Berdiýewiň adyndan, şeýle-de Begmuradyň häzirki wagtda Rossiýadaky dostlarynyň adyndan ýaşlaryň bagyt toýuna niýetlenen sowgatlary gowşurdyk. Şeýle-de Begmuradyň bagyt toýuna Akmurat şanyň adyndan biziň meşhur aýdymçymyz Wepa geldi hem gatnaşyp ödüniň joşkul aýdymlaryny ýürüýte Akmurat şanyň adyndan Begmurat bilen tumaryň bagyt toýuna sowgat etdi. Ondan hem ähwan adamlar şol ajaýyp fursatlary, şol bagtly minutlary halan hemmämiz bilelikde tomaşa edelim. Ine kardeşler, Begmurat şanyň ähwan dostlary, biziň hem Älen Video YouTube kanalymyzyň aktiv patpisçileri şeýlen diýler. Bir 3 suratda çyýar. Illi ähwan adamlar siziň ünsüňizi men başgalarda çekmek isteýän ine Begmurat şanyň häzirki wagtda Rossiýa Federasiýasyndaky agasy Akmuradym, Begmuradyň Rossiýadaky mähriban dostlarym bugün özleriniň iň ajaýyp arzuwlaryny ýaşlarymyzyň adyna ýollaýarlar. Begmurat şan, agyň Akmurat uzak hem bagtly durmuş arzuw edýär we saňa ýürüýte ýadygärlik sowgatlar ýollapdyr. Näkädir Akmurat şanyň mähriban ogly Seyran bolmaly ýerde, Seyran. Seyranjygy biz özüne golaýrak çagyrýar, Seyranjan gel. Ine ýürüýte Akmurat şanyň ene şu ajaýyp ýaşlary niýetden gülçemenni Begmurat bilen gelinjäň gowçurmak üçin Akmuradyň sevgili ýarym bolmaly, mähriban gelini bolmaly. Ene onuň biz özüne golaýrak çagyrýar edilýär fursatda Akmurat şanyň ýürüýte ýaşlara ýollan süýjilik tortuny gowçurmak haýyş edýäs Akmuradyň mähriban sevgili ýaryndan. Ajaýyp fursatda Rossiýa Federasiýasyndan ýollanan ýürüýte ýollanan sowgatlar Dagaramyzyň täwäkärlerini gowçurlýar. Akmurat şanyň gaýbana ýollanan arzuwlar hatyr bolsun diýär. Bir el çarpayleň owadan görülýär. Spasiba, inni maestro, stop. Elbette Begmurat. Bu jagat sowgatlaryň kemmesi diýel. Ine ýürüýte Rossiýadaky ýigitleriň adyndan, mähriban dostlaryň adyndan saňa ýene-de bir öz başy sowgat bar. 1500 Amerikan dollaryny kabul etmeň haýyş. Kardeşler, ähwanlar, Begmurat şan bulum arzuwlaryň kemmesi diýel. Häzir sen bagyt toýuňa agyň Akmurat biziň meşhur aýdymçymyz Wepa geldi hem ýollady. Kemme ýekmalaryň şatlanyp taýt etmek üçin joşkul aýdymlaryny Akmuradyň adyndan ýaşlaryň bagyt toýuny sowgat hökmünde ýerine ýetirýär. Eller ýokarda dowam edýär. Türkmenbaşy